Sporty sevýänler üçin. Salam. Salam. Kimleň arasynda oýun bolupdy? Kerket Rawanyň ýygyndy toparlary jemlendi. Şu oýunumuz iki komandanyň sport mektep oýunçylary ýaş türgünleriň arasynda çekiliş oýuny gidip şu sport mektebiň oýunçylary birnol öňde çekiliş oýuny gidip durýar. Endi ikinji taýym başlandy. İki toparda üstünlik arzu etýär. Sag bolun. Kerket Rawynda Milli Bahar Bayramy münasibetli sport bayramy geçirildi. Sport çaranyň dowamında sportyň türli görnüşleri boýunça bilek bir Kerket Rawanyň gal eýtimde beýlik etraflardan gelen päliwanlar, türgenler ýarışdy. Algy meýdançada türgenler 400 metr, 200 metr, 100 metr algymak boýunça bähleşdiler. Özüne göwüni ýetýän türgenler el güýji boýunça bähleşdiler. Türgenler bilen bir hatarda bakşylar hem bähleşdi. Körpe ýaşly türgenlerimiz bilen bir hatarda az uly ýaşly türgenlerimiz öz başarmaklaryny görkezdiler. Sport bayramyna atlaşmaga, tomaşa etmäge gelenler äklesiniň söýgüsini gazanyp, Kerket Rawanyň ýaşaýjysy 74 ýaşly Mejit Tagamyzdy. 74 ýaşyna garamazdan Mejit daga maşgylaryň çylşygynly görnüşlerini ýeňillik bilen we rahatlyk bilen ýerine getirýär. Mejit daganyň görkezin ustaslygyny dogly görnüşde görmek üçin ön goýulan videolarynda görüp bilersiňiz. Çaranyň dowamında türgenler tanap çekmek boýunça agyr daş götürmek boýunça bähleşdiler. Çar tarapdan gelen päliwanlar bolsa öz başarmaklaryny görüş meýdançasynda görkezdiler. Kerket Rawynda Milli Bahar Bayramy münasibetli geçirilen sport bayramynyň soňunda ostatlyk görkezen we ýeňiş gazanan türgenleri we päliwanlary Türkmenistanyň mahkemalaryndaky ýaşlar guramasynyň Kerket Keňeşi we beýleki jemgyýetçilik guramalary tarapyndan ýadygarlyk sowgatlary gowşaryldy. Sport çara gatnaşanlar ählisi şeýle mümkinçilikler görüp berýän gahrman arkadagly gahrman turdarymyza köp sowgatlar etdiler. Sport çaranyň gyzykly pursaklaryny size ýetiren Arzu Rahmanowa.